Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurduna waqym. Täderkör hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşys. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýad Muradowyň hemde vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmaklaryny sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. Masalyň dowamyny ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan möhümlerini işlen ýagdaý. Gowaça ýyda etmek boýunça geçirilýän agrotehnika çäreler, şeýle hem owa milli maksatnamasyny ýerine getirmek bilen baglanyşykly meseleler ara maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentime sanly gomarkar geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayatda alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, bugdaýdan boşan meýdanlary ikişe taýýarlamak boýunça ýaýwanlandyrylan işler, gowaça edilýän ýydyň derejesi barada hatabat berdi. Şunda ekrançyk ýerleriniň tuw bilen ümçünçiligine berul ünserliýär. Şu günleri vilayatyň gowaça meýdanlaryna ýydyk işleri agrotehnik kadrlara laýyk dowam edýär. Şonuň bilen birlikde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýetirilip ýetişdirilen ýer alma, göýök, bakça we beýleki obagjyk önümlerini ýygnap almak işleri talaba laýyk alınıp barlýar. Munyň özi döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň bazarlaryna ýönüm bolşugynyň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şeýle hem häkim vilayatyň çäklerini owa milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek, şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly desgalardaky gurulşyk işleriniň diýipginlerini ýokalandyrmak boýunça alınıp barlayan toplumdoýun işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýygnalyp alynan galla hatylyny degişli derejede saklamak, gaýtadan işlemek bilen baglanyşyk meseleleriň möhümdigine üns çekmek bilen bu ýurda alınıp barlayan işleriň döwrüň tarabyna laýyk gelmelidigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde gowaça ýydyk etmek işleriniň agrotehnik kadrara laýyk ýoly goýulmagy häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Döwlet başçylaryna bu barada aýtmak bilen bugdaýdan boşan meýdanlary ikiş möhümine talaba laýyk derejede taýýarlamak, vilayatyň çäklerini, ýer we suw terişdelerini rejeli peýdalanmak, tuw howdanlaryny akabalary arasynda saklamak, ýetişdirilen göýök, bakça we beýleki ekinleriň hasylyny öýg wagtyna ýygnamak hemde olary terligine bazarlara uğratmak meselelerini ýüren jogapkärçilikli çemileşilmeligini belledi. Bu wagtda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentime de şu ýyl vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly desgalarda şol sana Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkeziniň gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny mundan meýlekde bir güýdükçilikde saklamagyň zerurdygyny öňe çekip, häkime bu urda işleriň talaba laýyk ýoly goýulmagy wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra döwlet başçylarymyz Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýewa söz berdi. Häkim gallar onuň netijeleri, ýygnalan hatyryň saklanşy we gaýtadan işlenşi barada hatabat berdi. Vilayatyň gowaça eklen meýdanlaryna alınıp barlayan ýydyk işleriniň derejesi, ýetişdirilen ýer alma, göýök we bakça önümlerini öýg wagtyna ýygnap almak boýunça alınıp barlayan işler baradaky maglumatlar hatabatyň özüni dizi. Aýratynda bugdaýdan boşan ýerleri ikişe taýýarlamak, topragy gruplandyrmak meselelerine berul ünserliýär. Şeýle hem häkim döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda gant çugunlarynyň eklen meýdanlaryna ýydyk işlerini talaba laýyk ýoly goýmak boýunça berul tagallalaryň edilýänligi barada aýtdy. Şol wagtyň özünde vilayatda ekrançyk meýdanlarynyň tuw bilen üpçünçiligine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýle hem häkim şu günler vilayatyň çäklerini alınıp barlayan gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň diýipginleri, binalary öýg wagtyna we ýokary hil derejesinde ulanmaga bermek boýunça edilýän ähli taraplaryň tagallarlar barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan ähli möhümliğin işleriň şol sanyna gowaça gant çugunlaryna edilýän ýydyk işleriniň häzirki zaman talaplaryna we agrotehnik kadrara doly laýyk gelmelidigine üns çekdi. Döwlet başçylarymyz pagtanyň şol sanyna beýleki ekinleriň aýratynda şogunlaryň bol hasylyny ýetirip ýetişdirmek maksady bilen ýöňde goýulan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmegiň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny belläp, bu işleriň ýokary guramaçyk derejesinde ýoly goýulmalydygyna ýören jogapkärçilikli we toplumlaryň ýetatda çemileşmeligini aýtdy we bu wagtda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şonuň bilen birlikde urukdan boşan meýdanlarda sürüm we beýleki taýýarlyk işleriniň agrotehnik talaplara laýyk ýerine getirilmegine, şol sanyna ekrançyk meýdanlarynyň tuw bilen üpçünçiligine möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezidentimiz häzirki din jalş pursatlarynyň dowam edýän günlerini
Hadarın kenarına, ayratinna, abada milli tiyagatçık doğuluğunu din jarış tözümüne degişi işlerin, şol sanına hızmatlar ulgamının dügrabap derecede yola koyulmağının mühüm talep bolup durýanyny beledi. Ve burada alınıp balyan işleri güýdügçilikde saklamak babatda häkime degişi görkezmeler berdi. Döwlet başlarymaz vilayetin çäklerine guruluşa alınıp balyan medeni durmuş we ölümçük maksatly disgalarda dowam edýän guruluşyk işleriniň bir güýdügçilikde saklanmagynyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmek taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğuz vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günler vilayetde mügzimlen obagjak işleriniň ýagdaýy, galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek, şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işleriniň geçirilişi, goýça meýdanlaryna ýaýlandyrylan toplumlaryň iýdek işleri barada hatabat berdi. Vilayetde yetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki obagjak önümlerini ýetkizip ýygnap almak işleriniň netijeleri şaharliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işler barada hem hatabat berildi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň suwlen üpçünçiligi iýdigderli güýdügçilikde saklanýar. Şeýlekem häkim vilayetiň durly günjeklaryny alınıp balyan gurulşyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, vilayetde kabul edilen galla hasylyny elevatorlara daşamak hemde yerleşdirmek meselelerini mühim ähmiýet berilmelidigine ünsçekdi. Şunda orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan türüm we tekillemek işleriniň agreten talaplara laýyk gelmegi wajypdyr. Döwlet başlarymyz bu arada birlemek bilen goýça meýdanlaryna iýdek işler bilen bir katarda diýankeşleri we ketellere garşy çäreleriň öýg wagtyny geçirmelidigini, ýetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki kinleri ýetkizip ýygnamak, şol wagtyň özünde ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçilik meselelerini güýdügçilikde saklamak babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz vilayetde guruluşa alınıp balyan medeni durmuş we ölümçük maksatly disgalaryň guruluşyk işleriniň depkinlerini ýoklandyrmak, olary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek meseleleriň iýdigderli güýdügçilikde saklanmalygyny aýtdy. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Sanly ulgama kale geçirilen iş matagatyna soňra hormat prezidentimiz Liwap vilayetiniň häkimi Amanyeliýew söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan mögzimlerin obagjak işleriniň ýagdaýy, gyzykdyna ýetiştirilen galla hasylyny saklamak we gaýtadan işlemek, şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Häkim şu günler vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň, göýök we bakçy kinleriniň ýetiştirilen hasylyny öz wagtyny we ýetkizip ýygnap almak hemde bazarlarda öňün bolşugyny üpçün etmege munasyp goşunt goşmak ugruna amala aşyrlayan toplumlaryň işler şaharliklen meýdanlarda ýaýlandyrylan iýdek işler barada hem hatabat berdi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçiligine zerur ünsverliýär. Häkim şöyle vilayetde açılıp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalarda alınıp balyan guruluşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, döwlet başlarymynyň taşygyna laýyklykda guruluşygyň ýokary hil derejesine üpçün etmek we olary bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyrmak ugruna zerur işleriň geçirilýänini bellädi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, kabul edilen galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek işleriniň talaby laýyk gurulmalydygyna ünsçekdi. Şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işleri agreten talaplara laýyk derejede ýola goýulmalylar. Vilayetiň ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçiligine zerur ünsverilmeliler. Döwlet başlarymyz goýça we şaharliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işleriniň agreten kadra laýyk derejede ýola goýulmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Bu babatda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Vilayetiň göýük ekrançy kärenleşleriniň daýhan yklasy bilen ösürilip ýetişdirilen yer alma, göýök we bakçy kinleriniň hasylyny öz wagtyna hemde ýetkizip ýygnap almak we olary tarpejlere öz wagtyna getirmek meselelerine zerur ünsvermeliler. Hormat prezidentimiz vilayetde şu ýyl açılıp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durly maksatly disgalaryň aýratyna ýaşaýyş jaý toplumlarynyň gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligini bellädi. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Maru vilayetiniň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, ýygnalan galla hasylyny saklamak, yerleşdirmek, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işlerini talaby laýyk geçirmek ugruna edilýän işler barada hatabat berdi. Vilayetiň goýça we gant çugundur eklen meýdanlaryna iýdek işleri agreten kadra laýyk gurulýar. Şonuň bilen bir wagtda ýetişdirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki obagjak önümlerini ýygnap almak işleri talaby laýyk bir jaýdyrýar. Şeýlekem vilayetiň ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçün edilmegine möhüm ünsverliýär.
Häkim Hatabatın başına şu yıl vilayette açılıp ulanaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň ýagdaýy, olaryň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça derur tagallalaryň edilýäni barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kabul edilen galla hatyryny degişli derejede saklamak hem-de ony gaýtadan işlemek meselelerining wajypdygyny ünsjekdi. Şol bir wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda alınıp barýan türüm we tekillemek işleri agriten talaplara laýyk ýola goýulmalylar. Döwlet başlarymyz vilayatyň gowy we gançygyň rekilen meýdanlaryna ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhüm talapdygyny ünsjekdi. Şol bir wagtyň özünde vilayatyň ekrançyk meýdanlarynyň tüwülen üpçünçiligine, ören jogapkärçilikli çemilişilmeligine ünsjekip, bu wagtda häkime bir näçe tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýazyrky döwürde yer alma, göýök bakça we beýleki ölümleriň bolşugyny üpçün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, bu urda alınıp barýan işleriň netijeli häýaty eý bolmak üçin derur tagallalaryň edilmelidigini aýtdy. Döwlet başlarymyz şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödükçükde saklamak babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýaz Muradowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda owagyjyk işleriniň alınıp baryşy, aýratynda ýetişdirilen galla hatyryny saklamak, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işlerini geçirmek uğruna ýaýlandyrylan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň gowça meýdanlaryna ýygyk işleri agriten kadra laýyklykda geçirilýär, ötüş tutulýar. Şunda gowça eklen meýdanlarda getelleri we ýan-keşlere garşy görüş şäherleri degişli derejede ýola goýulýar. Şol wagtyň özünde paýta ýygymyna taýýarlygyň çäklerini, paýta rasylaýjy kärhanlary, kabul ediş harmanhanalaryny möhüme taýýarlamak boýunça derur işler alınıp barylýar. Şeýlekem vice-premier döwlet başlarymyzyň udal beren tarşyklaryna laýyklykda ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdelerini erejeli peýdalanmak we suw üpçünçiligi boýunça işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günler alınıp barýan möhümlerin owagyjyk işleriniň aýratynda orokdan boşan meýdanlarda geçirilýän türüm we beýleki owagyjyk işlerini hereket edýän kuwatly tehnikaryň dolu güýjüne öňüjükli ulanmagynyň wajypdygyny bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayetlarda gowça edilýän ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhümdigini aýtdy. We ekrançyk meýdanlarynyň tüwülen üpçünçiligini gowlandyrmak, tuw howdanlarynyň işini talap laýyk ýola goýmak we umuman tuw serişdelerini erejeli peýdalanmak babatda vice-premiere bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki döwürde ýerleri geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlamak, kärineçi daýhanlary ýokary hili tokumlar, dökümden üpçün etmek meselelerining wajypdygyny ünsjekip, bu işleriň milli daýhançylyk diýepleri we häzirki zamanyň ötün tejribesi tasyna alınıp barylmalygyny bellädi. Şunda ýönümçige owagyjyk gylymynyň ýokary gadananlarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Döwlet başlarymyz öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň ilkinji nowbatdaky talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durumçy ykdysat taýdan ösürmekde, o vilayatynyň ýaşaýyş durmuşyny hasy gowlandyrmakda alınıp barýan işlerde möhüm orun eýilýändigini bellädi. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala abadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bir karar watanymyzyň arwaşygynyň bähwidine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanışdyýys. Durdyýew adatdandaşary we dowlat ýaly elçi diýen diplomatik derejäni bermek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Begenç Oraz Muradowyç Durdyýew adatdandaşary we dowlat ýaly elçi diýen diplomatik derejäni bermeli. Durdyýew hakyny Begenç Oraz Muradowyç Durdyýew Türkmenistanyň Koreýa Respublikasynyň Seur şäheri adatdandaşary we dowlat ýaly elçi wezipetini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şugun Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alymy we medeniýet meseleleri boýunça Guramasynyň işler baradaky Türkmenistanyň milli toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise bu toparyň ýurdumyzyň urdaş ministrliklerining we pudy goýun dolandaş edaralarynyň köpçüliklerine habar beriş işleriniň ýolbaşçylary hemde wekilleri gatnaşdylar.
Meclisin gün tertibine toparın 2022-nji ýylyň 1-nji ýarmyna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri hemde geljeki döwürçin işleň meýilnamasy boýunça meselelerge ýerdirildi. Çykyşlarda atabat döwrüne hormatly prezidentimiň görkezmelerini hemde tapşyryklaryna we toparın 2022-nji ýyl üçin iş meýilnamasyna bellänen wezipelere, UNESCO bilen bilelikdäki hereketleriň 2020-2023-nji ýyllar üçin meýilnamasyna laýyklykda alınıp barilen işler barada habar berildi. Şu ýylyň başyndan bäri UNESCO hemde oň sebitleýin düdüm bölümçeleri bilen köp sanly online duşuklary, webinarlar we geňeşmeler geçirildi. Häzirki döwürde ahal tekatçylygynyň oty atlary bedemeň hemde ýüpek öýünümçiliginiň diýeplerini we beýleki UNESCO-nyň adamlaryň maddi dälmeden miratynyň sanawyny giýerdirmek mümkinçiliklerini garalýar hemde degişli öğretmennamalary taýýarlamak meseleleri öwrenilýär. Meclisiň dowamyny ýurdumynyň ýokary okuw mekdeplerine UNESCO kafedratyny açmak üçin degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barylýanyny barada aýdyldy. Aşgabat şäherine UNESCO-nyň şäherleriniň dörejlik toruna dizayn ugru boýunça ähli umumy sanawy goşmak boýunça gazanylan netijeler we bu gurda alınıp barylýan işler hakynda da maglumatlar dinlendi. Konvensiýa şäherlerine Türkmenistanyň milli topary tarapyndan Koýtandaň daglyk eko ulgamyny UNESCO-nyň bütün dünýä miratynyň sanawyny giýerdirmek boýunça milli derejedäki maglumatlar taýýarlamak işlerini alyp barýar. Meclise gatnaşçylar Türkmenistanyň UNESCO bilen sport hemde beden terbiýe ugru boýunça hyzmatdaşlygyna we gatnaşyklaryň işeňleşdirilmegine möhüm serdiler. Meclise ýurdumyzyň UNESCO-nyň ýeri düdümleýin bölümlerine orny pugtalandyrmak, UNESCO-nyň konvensiýasyna goşulmak, Ýewropa täwirinde ýokary bilim bilen baglanyşykly hüner derejelerini ikrar etmek, halkara ilmi gatnaşyklary giňeltmek, sanly tatlamalar we maglumat alşmak boýunça hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini öwrenmek bilen bagly möhüm ugurlaryň ähmiýetine de garaldy. Ahal ulaýatynyň Beherden etrawynyň Arçman Daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän ajaýyp ustat halal önümleri hojalyk jemgyýetine işleň depgini barha ýokurlanýar. Bu ýerde önürleýän önümleri elat arasynda uly islegden peýdalanýar. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Arçman Daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan ajaýyp ustat halal önümler telekeçi hojalyk jemgyýetim özüniň önürýän ýokary hilli et we süýt önümleri bilen gün saýyn adygan kärhanalaryň berdir. Bu malarçylyk toplamy 35 hektar meýdanda ýerleşip, onu dünýäniň ösen ýurtlaryny önürlen eň kemil tehnologik enjamlar oturdular. Beý hojalyk jemgyýeti 1 ýylyň dowamynda 100 tonna et önümlerini önürmäge niýetlenenler. Önürlen ýokary hili et önümleri ýurdumyzyň içerki bazarlaryna ugradylýar. Şeýle-de bu ýerde bir güniň dowamynda 15-16 tonna süýt önürlýär. Önürleýän ýokary hili süýt önümleri Senagat taýdan gaýtadan işlenmek üçin ýurdumyzyň süýt kärhanalaryna ugradylýar. Toplumyň çägine mallar üçin häzirki zaman ölüňlerine laýyk gelýän ýataklar, gezim meýdançylary, şeýle-de olary iýmitlendirmek hemem sagym işler üçin döwrewap oňoýly şertler döredilipdir. Mallar üçin o tüýümleriň telekeçi hojalyk jemgyýetiniň öz ekin meýdanlaryna ýetişdirilmeginiň ýoly goýulmagy bu ýerde önürleýän etiň we süýdüň özüne düşýän gymmatynyň peselmegine, hemem halk üçin eleter bahadan bolmagyna oňyn ýardam edýär. Ýere gelende ýüze golay adamyň zähmet çekýän ýeri bolan bu önümçilik kärhanasyndan işgärler netijeli zähmet çekmekleri üçin ähli zerur şertleriň döredilendigine aýtmak gerek. İş ümzüge barha ilerleyen bu hojalyk jemgyýetiniň ruhwelent işgärleriniň güneşli diýarymyzda telekeçilik işini ösdürmek barada edýän ýadawsyz tagallasy üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda iş öwrülen ihlasy bilen hususy kärhanlarda dünýä bazarlaryna bäsiş biljek önümlüň dürli görnüşleri önürlýär. Lewap welaýatyna da halkyň dürli azyk önümlerine bolan islegine kanagatlandyrmakda netijeli işleýän hususy önümçilikleriň biri ýakyn dost hojalyk jemgyýetiniň gök we meýwe önümlerini gaplaýjak kärhanasy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň belen tutumlaryna laýyklykda ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da gök bakçy önümleň we meýweleň bol hasyny ýetişdirmek bilen birlikde owu hojalyk önümlerini gaýtadan işlemeklige de aýratyn ünsürlýär. Bu urda esasan welaýatyň işçiň telekeçiler tarapyndan ýygydarly ýoly goýulýan işler hasyn bilinmegi münasipdir. Welaýatyň kerketrawyna hereket edýän ýakyn dost hojalyk jemgyýetiniň gök we meýwe önümlerini gaplaýjak kärhanasy netijeli iş alyp barýan hususy önümçilikleriň biridir. Hususy önümçiligiň işiniň ýoly goýulmagyna, sanyjy ýylyň geçenligine garamazdan, bu hususy önümçilikde önürleýän ýokary hilli önümler elat tarapyndan uly islegden peýdalanýar. Bu ýerdäki döwrewap enjamlar gök önümleri, hemem durly görnüşli meýweleri ýokary hilli gaýtadan işlemekligi mümkinçilik berýär.
Häzirki wagtda bu ýerde ýaşlaryň 30-da golaý zähmet çekýär. Ma'lum bolşýaly, häzirki wagtda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlarynyň göw önümden heme miweliň durly görnüşleriniň köpçüliklerin beşip yetişýän döwri. Bu bolsa kärhanada işden hasam netijeli we ýokary depkinden alınıp barylmagyna şert töredýär. Netijede önümçüliň iş depkini ýygydarly ýokarlanýar. Häzirki wagtda bu kärhanada 20-den gowrak görnüşli önüm öňürilip, mürəbbəniň 7 durly şireli içkilen 7 görnüşi, şeýlekem 4 görnüşli dozy yapma ýaly önümler gaplanýar. Hususy kärhanada geljekde önümden görnüşlerini epese artdyrmaklyk maksat edinilýär. Kärhanada häzirki wagtda önümçilik üçin zerur bolan gök we miwe önümleri elatdan satyn alınmak bilen, geljekde bolsa bu önümleri hut öz güýji bilen ýetişdirmeklik maksat edinilýär. Bu babatda bolsa hususy önümçilikde äkli mümkinçilikler we şertler bar. Ýurdumyza adyk bolçulugynyň öpçün edilmegine münasip goşunt goşýan beýik hususy kärhananyň agzyber işgärleri telekeçilik işini alyp barmakda uly gollaw berýän arkadaly serdarymyza alkyşlaryny hemem hoşallyklaryny aýdýarlar. Türkmen türgünleri ağır atletika boyunca yetkinjeklen hememe ýaşlaryň arasynda Özbegistana tamamlanan Aziýa çempionatyna ören şowly çykyş etdiler. Biziň türgünlerimiz altyn, kümüş, bürünç medallar eýelip, sylaw münwerini bezediler. Olaň gadanan ýeňişleri geljekki üstünliklerimize uly badargydyr. Türkmen türgünleriniň ağır atletika boyunca Aziýa çempionatyna gadanan üstünlikleri ören gowandyrjydyr. Aşgabat şäheriniň 1-4-nji orta mekdebiniň 10-njy synıp okuwçy Amanowa Medine 7-nji gyýlaryň arasynda 64 kg agram derejesinde Özbegistan, Gazakystan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreyn paşalyklarynyň türgünlerinden üstünlikli çykyş edip, telterläp götürmekde 85 kg galdyryp 1-nji orny eýelip altyn. İtekläp götürmekde 104 kg galdyryp 1-nji orny we altyn medala, onuň umumlukda galdyran agramy 189 kg bolup 1-nji orny we altyn medala jemi 3 altyn medala munasip boldy. Şeýlehem onuň ýaş gyýlaryň arasynda 64 kg agram derejesinde Özbegistan, Gazakystan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreyn paşalyklarynyň türgünleriň arasynda silterläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 85 kg, 3-nji orny we 1-nji, itekläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 104 kg 5-nji orny, umumlukda galdyran netijesi boýunça 189 kg 3-nji orny we 1-nji medala, jemi 2 1-nji medala munasip boldy. Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mekdebiniň 11-nji synıp okuwçysy Muhyip Saparly yetkinjekleriň arasynda 89 kg agram derejesinde Özbegistan, Kyrgyzstan, Irak, Günorta Koreýa respublikalarynyň, Bahreyn, Saudy Arabistan paşalyklarynyň türgünlerinden üstünlikli çykyş edip, silterläp götürmekde 135 kg 1-nji orny we altyn, itekläp götürmekde 165 kg 1-nji orny we altyn medallary, umumlukda 300 kg 1-nji orny we altyn medala munasip bolup, jemi 3 altyn medal eýledi. Olimp orta sport mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Bagtyarov Perhat yetkinjekleriň arasynda 55 kg agram derejesinde Gazakystan, Hindistan respublikalarynyň, Vietnam döwletiniň türgünlerinden üstünlikli çykyş edip, silterläp götürmekde 102 kg 5-nji orny, itekläp götürmekde 125 kg 3-nji orny we 1-nji medala, umumlukda 227 kg 5-nji orny munasip bolup, jemi 1-1-nji medali eýledi. Margulatyň Fakarça ýatranyň daşary urt dillerini ýürütleşdirilen 35-nji orta mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Kakhamradowa Gülalek yetkinjekleriň arasynda 59 kg derejesinde Özbegistan, Gazakystan, Hindistan, Indoneziýa respublikalarynyň türgünlerinden üstünlikli çykyş edip, silterläp götürmekde 77 kg 4-nji orny, itekläp götürmekde 90 kg 3-nji orny we 1-nji medala, umumlukda 170 kg 3-nji orny we 1-nji medala munasip bolup, jemi 2 1-nji medali eýledi. Daşary welaýatynyň Gurban Sultan Ejadynak etrany 2-nji orta mekdebiniň 11-nji synıp okuwçysy Sapaýew Suraçybek yetkinjekleriň arasynda 96 kg agram derejesinde Özbegistanly, Iranly, Indoneziýaly türgünlerden üstünlikli çykyş edip, silterläp götürmekde 135 kg 3-nji orny we 1-nji medala, itekläp götürmekde 159 kg 2-nji orny we kümüş medala, umumlukda 294 kg 2-nji orny we kümüş medala munasip bolup, jemi 2 kümüş we 1-1-nji medali eýledi. Olimp orta sport mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Rustamowa Enemjan yetkinjekleriň arasynda 81 kg agram derejesinde Özbegistanyň, Gazakystanyň, Hindistanyň türgünleri bilen bilelikde çykyş edip, silterläp götürmekde 88 kg 2-nji orny we kümüş, itekläp götürmekde 113 kg 2-nji orny we kümüş, umumlukda 201 kg 2-nji orny we kümüş medallary, jemi 3 kümüş medal eýledi.
Şeýle hem ol ýaş gyllaryň arasynda hem 81 kilogram agram derejesinde Özbekistan, Kazakistan, Hindistan respublikalarynyň türgelleriniň arasynda silterläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 88 kilogram 3-nji orna we 1-nji. Itekläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 113 kilogram 2-nji orna we kümüş. Umumlukda galdyran netijesi boýunça 201 kilogram 2-nji orna we kümüş medallary, jemi 2 kümüş we 1-1-nji medalla nasip boldy. Türkmen türgelleriniň agyr atletika boýunça yetkinjeklerin we ýaşlaryň arasyndaky Aziýa çempionatyna 21 döwletiň 261 türgeniniň arasynda ýeňiş gazanmagy aýratyn bellerklidir. Bu üstünlük hormaty prezidentimiziň ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça amal aşyran işleri bilen berk baglanşyklydyr. Hormatly alymlar, bolsa ýurdumyň gulaýtaryna we paýtaxt Naşybatda 25-nji iýulda saat 20-den 26-njy iýulda saat 23-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın vilayatyna ýetgä turýan bulutly howa barıp demirada kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 22-27 gradus gündüzine 31-36 gradus, kenary etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulutly howa barıp gündüzden tezligi sekundda 9-14 metre käýlerine 16 metre şeň ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa barıp demirada gündüzden tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa barıp demirada gündüzden tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 26-31 gradus maýl, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna ýetgä turýan bulutly howa barıp iýetine we ýerden az kem ýagşýar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgada kulmatardan tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaxt Naşybatda az bulutly howa barıp gündüzden tezligi sekundda 9-12 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 26-28 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyň şo iýul aýynyň 26-syna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edil watandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipdilgilerini berjay etmegide maslahat berýäs. Mehriban ýaşar bolary berjay etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň özününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsag bolun edilýär.